maksat. Şu adı. Bizim ucu serialımda adamlara uğraştı da. Indi men seni 69. seriyeden ayıracak bolsam. Biz Türklerin stilini olmalı bolýar. Türkler näme diye? Türkler kinosunda aktörün işe çıkan ýagdaýyna şol aktörü şo seriyede öldürýär. Indi menem seni öldürmeli bolýar. Häzir 69. seriyede sen o wagtjek diýilsiň ýaly. Men seni ayalym bilen söwüşdirip özüňi aynadan oklayan ýaly görkezleri bolýar. Aynadan sen özüňi okladyň da öldüň sen. Öldüm 69'da. Hawa. İşlerini dıyınıp 73. seriyede gelirsin. Şimdi men sen kino salmalar. Adamlara näme diýmeli? Men adamlara diýerim. Gaýtylap görkezler. Sen şo mahal ayalyňa söwüşip aynadan özüňi dıňdyň. Aslında birinci tarzda yaşayarak geliyor. Şey değil mi? Kino dalyan ölmen reydi. Vallahi. Şey değil mi? Senin kinonun devam ediyor. Ana men 70 yaşa yetişmer Sen 70 yaşa yetişmeli o yancı gibi. Yetişen. Onu men 70 yaşa 69'da maksat ölü 70 yaşta da ölmen reydi getiriyor. Bu yani. Davay o valiste bir kilo almaya getir. Balya. Davay man.